Salam vatandaşlar, salam Halmurad ağa, salam Sapar ağa. Vatandaşlar, bugünkü etjek çıkışım Türkmenistan'ın içindäki vatandaşlarymyza değişli. Ýagny aýtjak bolýandadım. Bizi gollaýanlygyňyzyň alamatyny görkezim, hemem aýagy alyň diýjek bolýan. Sebäbi bu gidişine gitse görüp oturýarsyňyz, hiç kimin şu çykma etme, beýtme, eýtme diýýäni diňlemäň. Her haýsyňyzyň öz eýniňiziň üstünde öz kelläňiz bar. Gowy pikir ediň, bir netije geliň danem. Agdybirleşip, birleşip Halmurad amyndan bir 8-7 aý öň aýdypdy. Türkmenistan içinde hemme ýerlerine ýazyp çykyň. Haram bolu, gummol dip ýazyň. Ýadam H, G, B goýsaňyz haram bolu, gummol bolýar. Şo H, G, B edip goýup çykyň, harp goýup çykyň. Adamlar şeýtmek bilen biz oýaralyň. İçindäki halky oýarmagy, içindäki aktivistler, geljek aktivistler bir de goşulyň, hemmäňiz goşulyp biz bilen birleşip hereket edip başlalyň. Indi biz öz ykbalymyzy özümiz çözmeli bolduk. Şunkuna ýaşlaň hijesine hiç ýerden gollaw ýok. Indi biz şunu özümiz aýaga alyp, özümiz öz güýjümizde daýanyp, şeýdi hereket edip köçä çykyp agdybirlik ýollar bilen ýanky özümiz çözmesek şunu bize gelip hiç kim daşyndan biri gelip çözüp bermeýär. Bize hereket ediň. Hereketiňiz görkeziň. Bize gollaw etýäniňiz görkeziň. Öz durmuşyňyz gowy bolar. Siz gowy durmuşda ýaşaçak bolýar. Näçe sany ýanky işde oturan maşgalalar bar. Näçe sany maşgalasyny eklep bilmeýän maşgalalar bar. Sizden haýyş etýän adam görmeýän ýerine, kameralan ýok ýerlerine ýazyp çykyň. Hek bilen ýazyň, mel bilen ýazyň, ýa kraska bilen ýazyň. Haram bolup, gummol dip ýazyň. Adamlar köp geçýän ýerlerine, görüljek ýerlerde ýazyşdyryp çykyň. Haýatlaň ýüzüne, zaborlaň ýüzüne, ýanky luboy bir ýerlere ýazyň. Bu näme kömek eder? İçinde de şunu nemetýän adamlar bar eken diýip adamlaryň ýuwaş-ýuwaşdan ruhu galyp, ruhu aýaga almaga kömek etýär. Pikir edip görüň vatandaşlar, 7 aý 8 aý mundan öň biz baklaşka goýup çykyş etýärdik. Inni näme etýäs? Inni köçä çykýas, ýüzlerimiz açyk görülýär. Hemme zat ýanky görüp oturansyňyz YouTube kanallarynda hiç zatdan gorkana ünlü türkmenler. Ýuwaş-ýuwaşdan şeýdip bir kiçijek zatdan başlap şu derejelere çenli. Indi hiç kim hiç zat diýmekden gorkanok. Sebäbi bu dışına ise biziň ýurdumyz Severni Koreýanyň ýyzyndan ýeter. Uja ýetdim ýöne biz şonu etdirmäliň, şonu etdirjek bolýarlar bize. Her bir owalarda ýanky gelnejelere we şolary ýüzlenesim belýär hemem. Gelnejeler çagalaňyzy alyp elinden tutuňdan köçä çykyň hemmäňiz. Birleşip agdybyr bolup. 1-2-3 tanak bolup däl, köplük bolup. İçinde men uwerine bizde şeýler mert aýallar we mert gelin gyzlar bar. Ýanky eger şu çagasyny eklep bilmejek bolsa, biziň ýanky idresimiz gelen zat idirip bilmejek bolsak, giydiresimiz gelen zat giydirip bilmejek bolsak, çagasy üçin janyny bermäge taýyn enatalar köçä çykyň danem. İlkä öz araňda birleşiň, soň elinden tutup çagaňyzyň hekimligiň öňüne baryň. Öňüne baryňdan biziň çagalarymyzy sirekläň diýip gyýgaryň. Kim eklemeli bu çagalar diýin. Men siziň ýagdaýyňyzda gatwy düşünýän şu wagt bolup duran zatlara karantinli köp ýerler belklenen, köp ýerler işläp dur. Ýöne aylyk berenoklar ýa karantinde size dapalnyçyny kömek pul berenoklar derseler minne giç.
Sebebi bıçak açın bizim kanımızda sorup uca sınkumuzda geçti. Bu edilip börülen zatlar. Gelin mert olalım. Hiceniz korkman gelineceler. Korkman çıkın köçe çağalanızın elinden tutup hiç kim dinlemen. Kim karşı olsa sen ekle onunla men çağam. Davay sen ekledi. Şunyalı prinsip bilen tutan yerlik bilen gaydusu gelineceleri yüzlenyen men ödüm marlı olanım için marin halkına, marin ayarlarına men katı goğu tanıyan, katı goğu bilyen sizin yağdaylarınızı siz ayağa kalsanız gelineceler. Sizin önünüzde duracak zat yoktur. Siz ayağa kalsanız sizin önünüzde hiç bir güç durmaya. Ne der? Şu şeydip çıkı uğrasanız yine sizin yaşayışınız goğulaşıp başlar. Sizin yaşayışınız goğulaşıp başlar. Yani bunun bilen çeklenmeli şu korumpirlenen sistemani kökü bilen koparıp ayralın. Her ovadan 5-6 sancak gaydusuz mert ayarlar, akıllı, mudra ayarlar, mudra akıllı ayarlar çıkıp çağırşetsin, çağırşedip çıkın köçe edip çıkın hemmeniz. Bir ayakta çıkan çıksın çıkmadık çıkman yönü çıkarlar men pikirimçe hemmesi çıkar. Sebebi beydip bizim hakkımızı yedirip beydip yarp halkımızı turmaya basıp kime yaraya bu durmuş kime gerek? Kime gerek şeydip her birinizin öňünden basılan adamlar var, her birinizin öňünden horluk çekip oturanlar var. Ödünüz çekmeyen olsanız garnaşlaňyz çekýär. Çıkın köçe hemmeniz ağzıňyzy bir edip çağalaňyzyň elinden tutup çıkın. Bunu etmek bilen bizim erkek adamlarımızdan birazcık oylanar. Olaram bu derecede binamız değerler men pikirimçe. Heleleri ayağa kalan soň erkek men erkek deyip adam oturup bilmeye. Çıkar olaram sizin arkanızda dağyalık bolup durur. Bir Hudaya Allah Teala yokordaki Allah Teala bil bağlam çağaňyzyň elinden tutup çıkın. Bizim öňümizde hiç bir hile güýç durmasın. Durup bilmeye. Men bilýän şu zatlary. Ene şunu aýtjak boldum. Ýaşlar, ýanky oglanlar, gyzlar, ýaşlar, sizem ýanky ýaly merler bilen çyzyp haýatlaryň ýüzüne, hemme ýerlere ýazyp çykyn kraska bilen ýa balonçykda sepilýän kraskalar bar. Ýa-da beýleki nemeler bar, şo hemme ýere ýazyp çykyn. Hemme ýere ýazyp çykyn. Haramulu gummol, gurvanulu gummol. Şon edelin inne ayağa almasak bolanok. Siz näme ay mene bu çörek tapýan diýip oturýarsyňyz, siz çörek tapmarsyňyz, sizin garnaşlaryňyz daşary ýurtda işläp size pul urady otur, şondan siz çörek tapýanlaryňyz şondan çörek tapýan. Emma häzir bizim barymyz şu daşary ýurtdakylar baryny ýygnasalar, siz näme edeceksiňiz? Daş emirjekmisiniz? Ya siz şu dinamysylygyňy sebäpli şu ýagdaýa düşünmedik bolup barla çöregi suwa batyryp oturup berjek diýip oturup berjekmisiniz? Onýal bolmaň. Durmuşa bir gezek gelemde gelin başga hili ýaşamagy öwreneliň. Başga hili durmuşlary da ýaşamany öwreneliň. Gelin gowda da enli edeliň. Gow durmuşda ýaşamak üçin göreşeliň. Haramul Berdimuhammedow senden bütün ýaşlar bolup Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýaşlar bolup sen oturan kursyňy boşadyp gitmeňi senden talap etýär. Sen bir kanun prezident sen diýeniň şundan beýle hiç haçan bolmajagyna biz sana garantiýa berýär. Şu ýaşlaň sen şunça öz halkyň ganyny içip oturup doýmadyk bolsaň onda bilen sen metodlaryny ulanyp edilsen özüňe garşy sen öz metodlaryny ulanar. Görersiň Haramul Berdimuhammedow boşat kursyňy talap etýär senden. Gumyň çek git ganyny içdiň halkyň sümküne geçip urady. Halk turmaz diýärmi? Men ýaly ýeneden 5 sansa çyksyn halk turýam turana görersiňiz.
Bir de men gurultman oturuyorum şoları. Yer yerden häzir gurulap başlarlar, görersin. İçinde ayağı alışın, halkın nähil ayağı alışın. Üstüne fil bolup barar, yumurar seni. Şu filin önüne durubilýän zat ýokdur, sen milyoner bolay, uluy aňyrdan prirodny sil geläýse, sen milyoner bolup guran jaýyňam ýykylyp gitýänler. Pikir et, haramzada. Halky inni mundan beter, sen näme etjek bolýan mundan beter. Sen kimsen, sen illegalna gelen prezident, sen biz saylamzok. Sen biz saylamadyk. Sen ne ýüzüňe utanman? O taýda bir zdania çan bolup, ýeneden bolup, ýanyk ýenjik diýip. Awa açypsyň, haçan sen aşjak şunýaly açlykdan çykarýan halky, açlykdan, horlukdan, adalatsyzlykdan çykarýan edara sen haçan açarsyň? Bigayrat, sen bigayrat. Sen dine pul amı vaat edip otuyorsun, şu taýda pul ýuwup otuyorsun. Men ýanyk ýenjik näme açdym diýip balaňa sygman ýörmä? Sen ýanyk ýenjiňi sen açaýyn diýsen bir wagt açyp bilýän. Eýdip boş çyşyp ýörmedanym, boş çyşyp ýörmedanym halkyň talabyny ýerine ýetir, halk senden talap etdi. Gumyň çekdanym git. Bir de sen prezident gerek gel, sen prezident del aslında. Bir kanun sen otuyorsun. Sen yekece sisteman işlenek, sen pasorstvalan işlenek. Kim şunça halkı nillegalini daşarıyorda gederiyaleden kim? Senden başka hiç kimde. Pasorstvalara işlen, işini edin deyip bırağı söz aysan şolar etdiye yönü sen gynaloy adam olansan, sen haramzada adam olansan, sen şon dik bilen ok. Sen haram sen. Yani bilip koyun Allah Teala adalatın tarapındadır hemişe. Adalet bilen seni yok eder. Halkımız hiç hile ki gorkuy, ürkuy diýen zady ýatdan çykarın, hemmäňiz çykyn, gorkmaň, gorkar ýal biziň mundan beter ýitirjek zadymyz ýok. Ýarty halkymyz daşar ýurtdan illegalna gezip ýör. Ýarty halkymyz içinde türmede otur, bir kanun. Hiç ile günahsız oturan adamlar var. Günahly denlerem sen gözüňe düşüp giden adamlar. Bundan öter biziň näme ýitirer adamyz, biziň ýitirjek zadymyz ýok. Çykalyň hemmämiz. Mert bolalım. Görýäňiz mana gyrgyzlar nädip çykdy. Näme biz şolarça ýokmy? Biziň taryhymyz var, biziň taryhymyza seretsen gyrgyz gazak diýmeýär, hemmesinden güýçli biziň taryhymyz var. Biziň taryhymyzy SSR döwrüne üstüne Türkmenistanyň taryhyna dogry maglumat berilmän, şu taryhyň üstüne uly kres çazdylar. SSR döwründen bäri. Indi şu adam şu dowam etdi. Şu adam dowam etdi. Biz taryhymyza seretmeli. Biz bu derecede gorkok bir gayrat halk däldiler. Erkek adamlar men size yüzlenmäge utanýan ayal maşgala bolup utanýan. Nädip oturýarsyňyz şu taýda namsedin. Namseden dokma nädip oturýarsyňyz, köçä çykandyk näme üçin? Siz heleňizi, çağalaňyzy gowdurmuşda ýaşadasyňyz gelen okmaya. Olar ya ömrüni gul bolup geçmelmi, daşar ýurda edip, işläp, zat edip, sizem şeýle gezip bermelmi? O çağalaň ykwaly bolmalymy? İki neslin ykwaly bolmady, iki nesli gyrdyňyz siz. Indi bizi beýdip bilmeýäňiz, biz bu urna göreşek. Biz sizden tapawutlukda biz göreşek. Soňuna çenem gitjek, ölümem bolsa, öljegem bolsam gitjek şoňa. Gyýdam bolsam gitjek diýip oturýar. Canım gurban bolsun şu vatanım üçin. Şehit bolaryn ölsem. Ýöne birazajyk kelläňiz işledim danym. Çağalanmadyň geljek üçin köçä çykyn. Utanyň bolup görüşüňizden. Bu derecede binamys bolmaň. Men bokurdum dol gurlap durna şu wagt. Size hiç namys ýokmy?
Bizim yaş gıylanmaz, yaş gelinlemez. Bizim garraca gelineceğimiz neme hak etti. Türklerin tuvaletini yupyorlar. Şolun günahı neme? Çıkın hemmeniz. Utanmasanız. Birazcık namusunuz var olsa çıkın köçe. Utanın bolup görüşünüz. Erkek deyip görürsünüz. Burada görülesen biz erkek adam o zatlara koşulma deyip hileylerinize diyensiniz. Yani şuun kuvunna bizim Türkmen erkeklerimizin nehil derecede bir hili süller kalanını görüp içindeki halkın nemçin şey oturanı düşünüp bilme namus ettiyen şuna gıydan olsam. Utanın birazcık. Çıkın. Çağalınız için görüşün. Bundan vetersiz hayse dille aitmalı. Hayse dille gürlemeli. Şu dışına gitseniz hazır daşar yurttaklan barını yığınap olarım işini görüp gırdıryanız siz halkı gırgına veriyanız binamız olman önyalı. Yaşlılar çıksın. Yaşlılar çıksın. Akıllı yaşlılar. Men o pampers yedirip oturdum yani yaşlılara diyem o. Hakiki yaşlılar çıksın, vaaz etsin, vatançı nehir görüşmeliğini uğraşsın. Vatançılığı gallarsınlar, vatançılık ruhunu gallarsın halkımızın. Öllü vatançılık ruhu, öllü halkımıza. Uğraşsın, o nesihat etsinler. Akıllı zatlar uğradım. İnternette girsen bizim yurdumuz, dine pesnemelen içinde bir hili o Kutaran konçunlu yurtlar var şu in paylaşları, çörüğü oçurda duruşları, yağı oçurda duruşları, men şu zatlar görüp durup bilemokta. Beydip çıkıp görmen o abeşin durmuş değil o. Sizin yaşap yoran durmuşunuz, on yal yaşamayla, Özbekistan'ın beydip yaşanok, Tacikistan'ın beydip yaşanok. Hiç yurt bizim komşu yurtlarımız eydip yaşanok. Dayılar, gelineceler. Hemme yurt gow yaşaya. Bunyal oçurt bolmalla bizim yurdumuz bay yurt. Biz bir maşgalanı yıkıp bilemzokmu? Biz bir maşgalanı kop bilemzokmu? 5 milyon halk olup biz bir maşgala karşı durup bilemzokmu? Kelleňizi işledin birazajyk. Birazajyk pikir edin. Ar namusyňyz bolsun. Bunyalan bir utançsyzlyk görme. Çıkın hemmeňiz, hereket edin, yaşlar. Men uly neslerken nada etse edemok, size nada etse diyen. Siz görüp ýörsiňiz. Nämeler bolup ýörende, sizin kelläňiz duruy. Ululun kellesi esserde zayalanan SSR döwründe. Virusiden olan kellesine esser döwründe. Siz inni bilýäňiz, siz internetde görüp ýörsiňiz, başga milletler nähil mes ýaşap ýörende. Biz olardan mes ýaşap bilýäs asliýetini. Olardan mes ýaşap bilýäs. İslam ýurdumda dyn jalmagy edip bilýäs, işlemäde dyn jalmagy edip bolýar o İslam ýurdumy. Ýöne siz näçin şoňa nime edip ýörsiňiz? Goşulun, köpelüň birleşin. Öz ykbalymyz, öz elimizde. Türkmenistan bizimni balotadan çıkarmaly bu haram bolan, batyran balotat adamlaryň gowrasyndan aşağı balota gatdyny. Bizim oňada bizim en atalarymyz unakar. Şolar bollap, şolar gurlama diýme var, tutaýmasyn, näme däýmesin, öz zona komfortuna baglap, inne o zona komfortdan namnyshan galmadyny. Inne diňe hereket etmeli. Inne ajolmaly üçin görüşmeli. Pikir edin. Sağ olun dinleýäniniz üçin. Taňry ýalkasyn.